Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Merkez Aziýa ýurduny energiýa bahalarynyň keskin ýokarlanmagy esasynda başlanan we 3-nji gün dowam edýän torgunçlyklaryň ýysyry hökümetiň işinden çekilmek baradaky ardasyny kabul etdi. Azatlygyň ýerli habarçylary Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň gazak wakalaryndan habarlydyklaryny we özara urunçylyklarda olary gollaw bildirýänliklaryny habar berýärler. Emma Türkmen mediýasy adatça bolşaýaly gazak protestleri barada habar bermeýär. 2 ýanwarda ýangıç bahasynyň ýokarlanmagy sebäpli başlanan protestler korrupsiýa, işsizlik we aýlyk haklarynyň pes bolmagy ýaly meselelerde toplanan nägilikler esasynda ulandy diýip synçylar aýdýar. Qazaqstanyň iň uly şäher Almatyda demonstrantlar mähelläni dargatmak üçin sesli granatlar ulanýan howpsuzlyk güýçleri bilen bolan çakmyşyklaryň arasynda şäher häkimliginiň edary jaýyna hüjüm etdiler. 5 ýanwarda Zakon Nokot Kız online nesirinin web sahypasynda ýerleşdirilen video Merkez Aziýa ýurduny awtolow ýangyzynyň bakasynyň keskin gymmatlatylmagyndan dergazap bolan ýüzlerçe demonstrantyň Almatynyň şäher häkimliginiň girelgesindäki uly gapyny açyk bolup duýuşlaryny görkezdi. Yerli medeniýetiň maglumatyna görä, prezident Tokayewiň adatdan nasary ýagdaý düzgünlerini oglan etmegine garamazdan bu ýere müňlerçe adam toplandy. Prezidentiň 5 ýanwarda çap eden kararyny Tokayewiň Qazaqstan Respublikasynyň 70-nji maddasyna laýyklykda hökümetiň işinden çekilmegini kabul edenini gaýdylýar. Şeýle-de bu kararda premier ministriň birinji ornbasary bolup işlän Alykan Smailowyň wagtlaýyn premier ministr wezipesine bellenenligi habar berilýär. Tokayew buradan Almaty we Mangystal şeýtlerine we Janöden şäherine 19 ýanwara çenli adatdan nasar ýagdaý düzgünlerini giýermek barada karara gol çekdi. Tokayew 4 ýanwarda halk eden video ýüzlenmesine hökümetiň synmazakdygyny we onuň konfliktlerle eýsem özara anam we gepleşik isleýänligini aýtdy. Onun 4 ýanwar güni giýişlik eden ýüllenmesi ýüllerçe demonstrant ýurdun iň uly şäher Almatyda şäher häkiminiň edarasyna zawd etmäge finansyanyny howpsuzlyk güýçleriniň gulak gapysy granatlary ulanany barada habarlaryň ýygyanyna gawat geldi. Sosial mediada çap edilen videodan görnüşine görä, şäher häkimliginiň ýerleşýän esasy meýdançynyň golaýyny partlama sesleri eşdilýär. Polisiýa awtolowlarynyň bir näçesi otlanan soň polisiýa işgärleri demonstrantlar dargatmak üçin göz ýaşardyjy gadylanýarlar. Almaty şäher häkimliginiň başlygy Bakitjan Sagentayew 5 ýanwarda ýerden Almatydaky ýagdaýyň gözegçilik astyna alnanlygyny aýtdy. Hukuk goraýjy güýçler ýagdaýy durnuklaşdyrmak, Almatyda howpsuzlygy, asudalyk we awadançylygy üpçün etmek üçin zerur çäreleri görýär diýip TASS habar gurulugy Sagentayewiň medeniýet gurulugynyň çap eden beýanatyna salgylanyp habar berdi. Qazaqstanyň polisiýasy buradan Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň gazak gurulugynyň protestler barada habar taýýarlanan jurnalistlerini tutsak etdi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Jamie Fly jurnalistleriň demonstrasiýalary barada habar taýýarlamak bilen möhüm jemgyýetçilik işini edýänligini aýdyp, jurnalistleriň derrew boşadylmagyna çagyrdy. Günbatar Qazaqstanyň Mangystal şeýtinde 2 ýanwarda başlanan protestlere awtolowlarda ulanýan suwuklandyrylan gazyň bahasynyň birden käy ýokarlanmagy sebäp boldy. Soňra protestler ýurdun beýlek şäherlerine we şäherçelerine hem ýaýrady. Hökümet 4 ýanwar akşamy Mangystalda suwuklandyrylan gazyň her litriniň 50 tenge ýa-da bazar bahasynyň ýartyndan ardan bahasyny dikeldiýänligini oglan etdi. Türkmen medeniýeti Qazaqstanyň halk protestler hakynda hiç bir maglumat bermeýär. Emma muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz nesirleriň habarlaryny, türkmen aktivistleriniň sosial mediýadaky çykyşlaryny ýerleýän raýatlar goňşy ýurtda bolup geçen wakalardan habarly diýip ýerli habarçylarymyz habar berýär. Qazaqstanyň Mangystal, Mangyslyk oblasty bilen serhetdeş Balkan welaýatynyň we beýleki şeýtleriň ýaşaýjylary bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyzyň düýün we şuun beren maglumatlaryna görä, Türkmenistanlylar özara urunçylykda Qazaqstanyň halk nägilikleri barada pikir alýarlar we öz haklaryny talap edýän adamlary gollaýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne olar gazak wakalarynyň fonuny öz ýagdaýlary, Türkmenistanlylaryň öz haklaryny talap edip, şeýle nägilik bildirip bilmezlikleri, munyň mümkin bolan sebäpleri hakynda hem gurrun edýärler. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä Türkmenistanda hem haritlar gymmat, durmuş şertleri agyr. Diňe bir gazy ähli hyzmatlar ýanyňyç we beýleki önümleri gymmatlady. Öze de bir esedel
3-5 käte 5-10 esse gymmatlydy. Ýöne bu sosial problemalar ilatda açyk nägileligi ýa-da açyk köpçülikliğin narazylyk çärelerini getirmedi. Diýip Balkanly ýaşaýjylaryň biri adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertini gurlaşanyny aýtdy. Hatta üçöktüz öýde ýaşamaly bolsalarda, çağalary mektepsiz galsa-da bankomatdan pulunu çykaryp bilmeselerde, çäre çykmaly diýilse ýa pagta çykmaly diýilse, Türkmenistanyň ilaty sessiz çykýar. Diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Lewapda habarçymyzyň ýazmagyna görä, Gazak gozgolany adamlary uruklanyrdy. Ağlamadyk çağı açgalar. Adamlar öz hakyny sorap demonstrasiýa geçirseler, hökümetin çalışacakdygyny göz ýetirdiler. Kazakistan ýaly uly döwlet halkyny boyun boldy diýip ýaşaýjylar öz aralaryny gurrun edýärler. Adatlyk bilen gurlaşan bir ýaşaýjynyň pikirçe Türkmenistanda häzir halk hökümetini düzmek has aňsat bolup bilerdi. Sebäbi agyr krizisi başdan geçirýän adamlar gowy, eşretli durmuşda ýaşamak üçin hereket etmek wagty geldi diýip pikir edýär. Bu wakalaryň fonunda arkada hem gorkýan bolmaly. Soňky günler biraz paýtagtdan uzaklaşmagy belki bir howp habaryny tapmagy bilen baglydyr. Diýip adynyň aýdylmalygy şerti bilen gurlaşan dewaply dinleýijimiz öz pikirini beýan etdi. Adatlygyň habarçylary bilen aýry-aýrylykda gurlaşan raýatlaryň sözlerine görä, Türkmenistanda häzir ähli pudak çökdi. Daşary ýurtlarda okuyan studentlerimiz bir gaýgy diýsek, ýurt içindäki raýatlar hem çörege dar. Döwlet edarelerinde işleýänleriň hem aýlyklary ujypsyz, hiç da yetmeýär. Häzirki kursda hasaplasaň bilim molimlaryň, lukmanlaryň aglabasynyň alýan 1000 manat aýlyklary $35 çemeti pul bolýar. Gadaklar bizden 10 ise gowy ýaşaýar. Emma olar has gowy ýaşamak üçin köçä çykyp öz haklaryny talap edýärler. diýip yerli ýaşaýjy adatlygyň habarçysy bilen pikirini paýlaşanyny aýtdy. 4 ýanwarda Türkmenistanyň Kabuldaky ilçihanasy resmi beýanat çap edip Türkmen-Awgan serhedine çakmaşygy ret etdi. Duşanbe günü Awganystanyň Jewuzjan welaýatynyň Hamyap etrabynyň ýaşaýjylary garkyn etrabynyň Türkmenistan bilen serhetdeşýän ara çägine Türkmen serhetçileri bilen Taliban söwüşçüleriniň arasyna çakmışyk bolanyny habar berdiler. Bu habar soňra Awgan mediýasy tarapyndan tasdiklanyldy. Tolo News habar saýty yerli Taliban häkimetlerine salgylanyp Türkmen serhetçileri bilen Taliban söwüşçüleriniň arasyna 3 ýanwarda bolan çakmışyk barada habar berdi. Russiýanyň TASS habar gullugyna görä Jewuzjan welaýatynyň maglumat we medeniýet bölüminiň başlygy Hilal Balki Awganystanyň Hashte Subh gazetine beren interwýusynda Türkmen-Awgan serhedine bolan çakmışygy tasdiklady. 2022-nji ýylyň 3 ýanwaryna bir habar beriş serişlerine Türkmen-Awgan serhedindäki ýagdaý boýunça barlanylmadyk we hakykata laýyk gelmeýän maglumatlar peýda bolup diýip Kabuldaky Türkmen ilçihanasy sişenme günü çap eden beýanatyny aýtdy. Beýanat Türkmen-Awgan serhedini dostluk serhedi adlandyrdy. Adatlyk radiosy mundan uzak ýyllarda Awganystanyň garkyn etrabynyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän bölegindäki dawaly territoriýa barada habar berdi. 2014-nji ýylyň güýdünde Türkmen serhetçileri garkyn etraby bilen ara çäkleşýän Türkmen çägini garym gadyp tükenli film çekip berkidip başlady. Türkmen-Awgan serhedine bolan çakmışykdan bir gün soňra 4 ýanwarda Adatlyk radiosyna Awganystanyň garkyn etrabyndan gelip gowuşan we çakmışykdan 3-4 gün ozal düşürilen aýdylýan videoda serhedin uğruna patrullyk edýän Taliban söwüşçülerini we tükenli film çekilen serhedin Türkmen tarapyndan duran bir agyr harby tehnikany Ahmal BTR şeýle-de görnüşünden Türkmenistanyň serhet postuna duran bir Türkmen eskerini görmek bolýar. Videoda görnüşünden bir pursat Taliban söwüşçüleri bilen Türkmen serhetçisiniň söz alaşýar. Mesele barmy diýip görnüşünden araçaýyň Türkmen tarapyndan serhetçi Taliban söwüşçüleriniň ýyzynyň gygyrýar. Söwüşçüler yerli ýerden mesele ýok, gurrun ýok, bugün siz bilen gurrun ýok diýip gygyrşýarlar. Munyň ýa-da görnüşünden Türkmen serhetçisi serhet ýakada patrullyk edýän Taliban söwüşçülerini başga tarapa öwrülmäge çagyrýar. Bir Taliban söwüşçüsi bu seslenme jogap edip şu ýerleri bizinki, biz öz öýümizde gezip ýörüs, aýlanjak däl diýip tükenli serhedin Awgan tarapyndan Türkmen serhetçisine jogap berýär. Videonu ugradan yerli ýaşaýjy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli öz adynyň aýdylmalygyny haýyş etdi. Talibanyň Daşary işleri ministrliginiň sözcüsi Abdul Kahhar Balki Türkmen-Awgan serhedine bolan çakmışygy 4 ýanwarda özüniň Twitter hasaby
arkaly ret etdi. Ýöne hasazal 3-nji ýanwarda Talibanyň beýleki bir resmisi Jewzjan welaýatynyň maglumat we medeniýet bölüminiň başlygy Hilal Balhi çakmyşygy tasdiklap şeýle dedi. 3 gün ozal Türkmenistanyň Serhet Gullunyň işgärleri bir parahat ýaşaýjyny öldürdiler. Beýlekini ýenişdiler. Wakanyň derine wagtyna Taliban söwüşçüleri olaryň hereketine jogap hökmüni okatdylar. Garkyn etrabyna parahat ýaşaýjynyň öldürilmegi baradaky maglumat Azatlyk radiosyna 29 dekabrda gelip gowuşdy. Şonu Azatlyk bu maglumaty beýleki çeşmeler arkaly tasdiklady. Bilmän soň çap etmekden saklandy. Abaşy ýol başlygyna kalkary güýçler awgustyň aýagyna çen Awganistanyň çekilýän mahaly Taliban söwüşçüleri 14 awgustda Kabulda häkimet ele geçirdi. Awganistanyň täze dolandyrjylary heniz dünýäniň hiç bir ýurdy tarapyndan galyp etse-de Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilmedi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi we Kabuldaky Türkmen elçihanasy Awganystan bilen bagly çap edýän seýrek beýanatlaryna Taliban sözüni agdamaýar. Liwap vilayatynyň dolandyrış merkezi Türkmenabad şäheriniň käbir etrapçalarynda suw üçünçüligi kesildi. Käbir köp gatly jaýlarda bolsa agyz suwunyň basyşy agdaldyldy. Azatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy bu bökdünçligiň prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň vilayata edýän sapary bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. 3-nji ýanwarda Mary vilayatyna sapar eden Türkmen prezidenti 4-nji ýanwarda Liwapa bardy. Onuň bu saparyna görülýän giňgerimli taýýarlyklaryň çäginde 4-nji ýanwarda ýerden saat 10-da Türkmenabadyň käbir etrapçalarynda ilatyň suw üçünçüligi kesildi. Käbir etrapçalarda bolsa soňky bir näçe gün bäri köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna berilýän agyz suwunyň basyşy agdaldylyp, öýlere berilýän suw epetli çäklendirildi. Habarçymyz ilatyň suw üçünçüligi bilen bagly bu bökdünçlikleriniň prezidentiň vilayata edýän saparlary döwründe indi ençeme ýyl bäri gaýtalanýandygyny aýdýar. Eýse prezidentiň sapary bilen ilatyň suw üçünçüliginiň arasynda nähili ara baglanşyk bolup biler. Habarçymyz munyň sebäplerini şäheriň agyz suw deshasyna değişli esasy turbanyň prezidentiň geçjek bitarap Türkmenistan köçesiniň aşagynda yerleşýändigi, şäheriň demir adygyndan gün ortasyna tarap takminan 25 kilometr uzap gidýändigi bilen düşündirýär. Ýagdaýdan habarly çeşmämiziň habarçymyza gurrun bermegine görä, şäheriň agyz suw geçirji turbolarynyň aglabasynyň möhleti geçip köneleşendigi sebäpli olar ýyg-ýygdan hatardan çykýar. Köçeleri suw basýar. Onuň sözlerine görä yerli häkimetler suw basan köçeleri tiz wagtda arasalap we awatlap bolmaýandygyny aýdyp, prezidentiň sapary döwründe şeýle hadisalaryň ýüze çykmagynyň öňüne almaga çalışýar. Şol sebäpli olar edil häzirki pursatda bolşýaly suw üçünçüligini dolu kesýärler ýa-da suwuň basyşyny agdalýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Çeşmämiz bitarap Türkmenistan köçesinde suw geçirji turbanyň hatardan çykyp ýarylmagy bilen bagly hadisanyň 2017-nji ýylda Özbek prezidentiniň Türkmenabada eden saparynyň öň ýanynda ýüze çykandygyny hem ýatlatdy. Şol ýylyň martynda Özbekistanyň prezidenti Şafkat Mirziýoýew bilen Berdimuhammedow Türkmenabada İslam Karimowyň ýadygärliginiň açylyş dawarasyna gatnaşmazdan öňü sira bitarap Türkmenistan köçesiniň Mukaddes Ruhnama köçesi bilen kesişýän çatyrygynda uly basyşly turba ýaryldy. Bu waka agyz suw we jemaat hojalygy işärlerine iş boldy diýip çeşmämiz belledi. Azatlyk baýdylan ýagdaýlar barada Türkmenabadyň agyz suw edarasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Soňky 3-10 ýylyň dowamında ýurduň dürli künjeginde suw öndürmäge we arasalama niýetlenen kärhanalaryň we suw basyş deshalarynyň ençemesi guruldy. Munyň bilen bir wagtda şäher ýerlerinde turbalary täzelemek ýa awatlamak boýunça ýyg-ýygdan gaduw işleri hem geçirilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda suw üçünçüligi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän galýar we şäher ýerlerinde suw hemde ýyladyş turbalarynyň hatardan çykmagy bilen bagly wakalar ýyg-ýygdan ýüze çykýar. Azatlyk bu barada ýygyderli habar berýär. Habarçylarymyzyň we yerli hünärmenleriň sözlerine görä, ilat köpçüliginiň ýaşaýan ýerleriniň aglaba bölegi köne kärhanalaryň hasabyna köplenç köneleşen we sandan çykýan enjamlar turbalar bilen üçin edilýär. Olar 1980-nji ýyllaryň ahirlerinde, hatta 2000-nji ýyllaryň ortalarynda gurulan jaýlarda da infrastrukturanyň şol sanda ýyladyş turbalarynyň sandan çykandygyny gurrun berdiler. Noýabryň başynda Aşgabat ýyllyk trestiniň hünärmenleri şäheriň ýyladyş ulgamyndaky tehnik ýagdaýlary şol sanda ýerasty turbalaryny weýrançylykly häsiýetlendirdi. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary açaçan boyun alyp resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.